Ýola goýansyňyz. Sebäbi sungat işgäri bu elmydama gözlegde bolýar. Aýdym saz döretmek bu aňsat kär, aňsat iş däl. Elmydama gözleg edip gözläp tapyp şu aýdym döredýäň, aýdym ýazýaň, aýdym saz döredýäň. Umuman sungat işgäri gözleg ýolunda bolýar. Sizem ynha indi birnäçe ýyl bäri hawa aýdym saz bilen meşgullanyp gelýäňiz. Tä bu barada ýene durup geçeris hawa. Ýöne häzirki günde edil şu günki günde nähili aýdymlary Aýdýaňyz taýýarladyňyz döretdiňiz şu barada gysgaça gürrüň beräýseňiz. Gurban aýdym saz bir mukaddes zatda. Aýdym sazy näçe söýseňde näçe aýtsaň çalsaňam muň aňyrsyna çykanam ýok çykmagam ýok. Men ine şu gezek siziň çakylygyňyzy alamda uly begenç bilen buýsanmaklyk bilen guwanç bilen geldim-de, şeýle hem şu ýedi-sekiz sany gowy ýaşlara ýarar ýaly, bütin biziň halkymyza ýarar ýaly diýen umyt bilen öz şu bileje işlän oglanym, öz okuwçym Akmammat Hanow bilen men Ýörite aýdym işläp geldim. Hudaýa şükür nem. Şu aýdymlaryň indi Bally şu ýaňy ýene bir gezek ýatlaýsak haýsy temalar aýdymlara ýüzlenýäňiz şu wagtlar? Aýdym işlämizde biz esasan halk aýdymlary ýykgyn edýäs. Men özüm-ä sizi gaty köp ýyl bäri. Tomaşaçylar-da has düşünikli bolar ýaly, täze biziň tomaşaçylarymyzam biziň söhbetdeşligimize seredip oturandyr ho. Näçenji ýyllarda aýdym-sazy, ýaňky aýdym aýdyp ho, halkyň arasyna çykyp başladyňyz? Gurban men aýdym-saza başlaýşym gaty ir. Entek şu mekdep ýaşyna ýetmeýän wagtlarym saz çalmana başladym. Hä, başda saz bilen başladyň. Hawa, başda saz bilen başladym. Hawa, ýöne umuman men akkordeonda men halypalyk eden Han Jumadurdyýew. Ine Marydan. Gaty ullakan, beýik adam. Hawa. Soň orta mekdebi gutaryp, bärik Oba hojalyk institutyna geldim. Okuwa girdim. Şo döwürler onsoň aýdyma başladym-da özüm. Oglanlar aýtdy, Aý sen. Bu ýaşda ýene bir sorag berjek bolýan hawa. Maşgala ýagdaýyňyz barada, ýagny maşgalaňyzda belkem bir ogluňyz, gyzyňyz bolsa, bulara-da aýdym-saz ugrundan öz. Içinde. Ýa-da bolmasa özüňiz nähilem bolsa okuwçylaryňyz barmy şu aýdym-saz ugrundan hawa. Aýdym-saz ugrundan edil men öz maşgala ýagdaýym ýa maşgala ýagdaýymy soradyňyzda. Maşgala ýagdaýym barada aýdamda men iki oglum bar bir gyzym bar. Gelnim özüm. Ýöne kiçi oglum ana ol höwesjeň. Aýdym-saz. Ol aýdym-saz ýok şu wagt bir bäş ýaşynda welin kiçi ogljygym ol Höwes edýär-de. Şägirtlerimden kän oglanlar bar. Şägirtlerimiň içinde ine Akmuhammet Hanow öz okuwçylarymyzyň bar. Hawa, onsoň bir Welmyrat Kalaýew bar. Hawa, ine bir Kemal Durdyýew dagy bar. Hawa, Baýram Rejepow dagy. Şul oglanlar ine meň şägirdi oglanlarym. Ine Berdi Geldiýew dagy bar. Esasy şu halkymyzyň göwnüni hoşlamak üçin umuman bir. Watanymyzyň gülläp ösmegi üçin elimizden baryny gelenini edip işlärsem, Hudaýa şükür, aýdarsam, bütin ýurdumyzyň gelin-gyzlaryny sekizinji mart baýramy bilen gutlaýan. Goý, biziň ýurdumyzyň gülläp ösmegi üçin şu gelin-gyzlarymyzyň janlarynyň mydama sag bolmagyny dileýän. Gadyrly teletomaşaçylar häzir Bally Hajyýew bir aýdymy aýdyp berer. Bu aýdym Bally gyz-gelinlerimize sowgat hökmünde, şeýle-de Giç ýagşynyň tomaşaçylaryna sowgat hökmünde häzir bir aýdymy aýdyp berseň. Baş üstüne.